Istanbulda birinji organizator men. Toýlarda başinstwo şu zat bolady. Giýewiň dostlary söz beredi. Maşyn mende. %100. Ýa giýewiň dadasy aýdady kameraçy mende. I toý güni ýok. Bittesi aýdady gelin maşynyň menden, parikmaheryň menden, geliniň köýnegi menden. Toý güni telefonlaryny açmazlar-da köp toýlarda şonaka zat bolady. Ä şunakada organizator bolsa meniň pikirimçe hemme zat ýerinde we bitte adam tutup bileseň e kany gelin köýnek, e kany geliniň zady ýa zat diýip sorap bileseň. Ä dostlaryňda mesele bolmady. Meniň apamyň toýunda şunday boldy. Azyn bärde aýt, aýdaberemen. Korоче, ýezemin dostlar aýdady maşyn getiremiz. Hemme kim dedi maşyn gel, biri maşynyny, birini u, hemme kim dostlar bolady, aýdady aýdady. I toýda ýok. E soň ýezenim näme ededi, öz kisesinden pul tutup çykaradynam dostlaryna maşyn kirala beredi. Tik takdan. Giýew öz dostlaryna maşyn kirala beretan tolko şu toýda maşyn sürüňler diýip düşünip. Dostusy sen we toýa maşynsyz gelýotan şondakan zatda. Men uje I şonda men düşündim organizator gerekligini. İşte men Men şonda uje düşündim. şo nimeden uje öwren nimede uje görüp görüp hardym uje. I klientlere aýdaman karaňlar başdan şunuňkitek ediňler munuňkitek ediňler karaňlar soňundan o sizler aýda oturan adamlaryňyzla bolmydy dep. Sözüni tutmady. Bolmydy.